Oçura. Pälwanjan şu adamy näçe oturan edýärmi? Eşik aljak bolýaňyzmy? Eşigi oçura Oçura durus bize. Seret, gönüýä. Köne eşigiňi täze eşige çalşylýar. Nirde bar? Wot, na, Reýmanda bar. Ne Reýmanda köne eşigiňi täze eşige çalşyp berýärler. Hawa, i to baryp göni türkden zawoddan alyp gaýdan ýalam bahasy bar. Bular bar bir ýerden meň pikirimçe biri miras diýip berdi o bu zatlary. Nara alyjy giyim seňki şu zatlar diýip. Bularam şu zatlar bilýäňmi? O sir mir ýa halwalar alyp wagt geçip zaýalanmasyn diýip çalt aýyrjak bolýarlar-a. Hawa. Bir podark etdi bulara giden zady. Bularam indi çalt aýyrjak ýalylar. Haýran. Ne işinden çykyp şu taýyk gelip otyr-da çaga. Men aýdýan näçe işden çykdyň diýsem, men şu taýdan alyp giden eşikimi satsam ýene bir işe gireýin. What это magazin da? Ne böyle bärden gelýär, her kim işden çykyp bärden gelýär. Ine, oglanlar bar işini taşlap gelip otyrlar. Näme diýýär, ýa Mekandan soraýar, Mekan jan diýýär, Mekan aýdýar, brat diýýär, öňki işiňe berýän puluma diýýär. Olar ýalak diýýär, köne eşigiň täze eşige çalşyp bolýan bolsa diýýär, şol eşigiň puluna klibe düşjek men diýýär. Klip çykarjak dawno, diýmek klip çykartmaga otyryn diýýär. Mekan jan. Gowy. Gel içdemi? Ine bärde pälwanam bar. Pälwan. Düşündim, Reýman diýmek adyny Reýman. Näme diýmek bolýar şo? Ýok, Bir many many, aňladýarlar. many, üýtgeşik bir manysy ýok, ýöne şo Reý, Reýimow. Ha, familiýasy Reýimow. Ha, Reýimow. Manam, Manam. familiýasyny Reýin alypdyr. E, manam muşka dežda-da. Ha, muşka atýar. Ha, ha. Man. Ýagşy şudur. Man, Men erkek. man diýende manady göz öňüne tutdum gazetden men 5 manat gazanjak bolup. Dogry Reýman. Ýer batişki ne diýip etme. Näçe tutuşy? Üçüsi manat. Sen, ya içiniň işgäri sen? Hawa. Ha, ha, içiniň işgäri. Ha, men. Ha. Başlaýas onda. Eşik almana geldi. Geldim dostlar. Gel gel gel. Edil ine e, razmerler bam diýseň, ine ortaça razmer şu dostda bolýar. Ortaça razmer diýki diýe. Batdan super batdan. 2 XL mi? 3 XL 2 XL. Ha? 3 XL 2 XL. 3 XL 2 XL, jem 5 XL bolýar. Kuşlaryň 300 görnüşi, dogry dälmi? Ýa switerleriň, sportiwkalaryň, kurtkalaryň 700 den gowrak görnüşi bar. 700 den gowrak görnüşi bar. Bäri 45 kwadrat metr magazin. Ýöne sklady, sklady 2,5 müň kwadrat metr. Bahalar Türkdäki opta baha bärde ştuk bahadan bar. Nädip hasap çykarýarlar? Bize gyzykly däl. Bize gyzyklysy pursatdan peýdalanmak. Indi ondan bir zatlar göni birde gidýär. Göni bir zatlar bir gün içinde aýrylýar mesele ýok. Ammardaky zatlaryňdan 10 gün aýrylýar. Ondan nirden aňra Türkden Pekinden ugradyp durýarlarmy ýetişýärmi? Hawa Türkde-de 10 adamymyz bar da ugradyp ýetişýärler. 10 adam, bärde 3 adam bolsa aňyrda 10 adam işleýär. Dogrudan işiňizde üstünlik arzuw edýäris. Ugruna bolsun oglanlar. Men indiki sapar gelende siz salamlaşmaga wagtymyz bolar öýdemok. Hawa şoň. Hawa ýagşy. Wo wo. Nädýär brat, täsir edýärmi agam? Hemme näme üçin bilýäňmi? Näme üçin? Hemme şoňa ýetmek üçin. Aý, sag. Good mix. Good mix. How is it? Sportsmenlerim. How is it? How is it? It's very good. Just tasty. Normal normal. Gözüm ýerine geler good mix diýeýin. Pälwan biziň ýanyma gelse, öňem reklamçy, ömrüm reklama bermejek. Eýýäm derläp uradym, Allajan şükür. Eý şulaň wara şulaň nädip toýa barýanyna men haýran galýan. Eý good mix diýip täze şokolad Nestleň önümi şoň reklamasyny ýörite şu wagt gije gelip trnažoryň içinde Azat Ataýewiň režissýorlygynda Aman aga bar, Ýagşy bar, Döwranjan bar oglanlaryň hemmesi işiniň ussatlary. Bu kamerany alyp duranam Dawrançik pažar organizator bratjan. Hemmesi bilelikde şu wagt Nestleň önümi Good Mix-iň reklamasyna geldi. Gürlemäge ýagdaý ýok. Ine reklama şeýdip edilýär oglanlar. Reklama şeýdip edilýär. Muskul muskul pres pres. Jotam, Ýagşy Show Elis Production. Ynam sizden, netije bizden. Reklama bizden ýok. Ha. Daway, rabotaýym. Enşalla reklamaň rezultatyny görersiňiz. Öň hem gürleýärdim, hem işleýärdim. Indi ylgaýaryn. Hudaýjan şükür, arkaýyn ylgaýan. Pälwanjan diýmeli zady gül edip berýär. Sag boluň.